Toyları toya ulaşan berqarar watanymyzyň Lewap welaýatynda da milli bahar bayramynyň 2-nji gününiň bayramçylyk säreleri giňerimde ýaýbanlandyrylyp, welaýat merkezi Türkmenawa şäherindäki Türkmeniň Agoý binasynyň öňünde guralan joşgunly dawralar bilen ýokary ruhy berentlikde dowam etdi. Medeniyet we sunudy sanatlarynyň şirin owazly aýdymlaryna mukaddes watanymyz, ýurdumyzyň bede wagtly ötüşleri, Nowruz bayramy, esretli hem bagtyar durmuşymyz, türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadamyzyň başyny başlan tutumly özgörtmelerini üstünlükli dowam edýän hormatly prezidentimiziň rowazy işleri belen teňlerde wasp edildi. Welaýatyň birleşen folklor we tans toparlarynyň ýerine ýetiren joşgunly çykyşlary täsirliligi we ýatdygalyjylygy bilen tapawutlynyp, dawra gatnaşyjylaryň saatlyk sowguny hasam belinde ötürdi. Toy gününe guralan giňerimli sergiler gadymetiň çuňluklaryndan göz başalýan Nowruz diýip desturlary bilen ukdaşykly bayramçylyk säretine täzeçe öwüşünçaýdy. Bayramçylyk sergilerinde ülkämizde azyk bolçulugyny döretmekde alınıp barylýan tutumly işler, diýarymyzyň dokma puwdagyny gazanylýan üstünlükler, gelin gyzlarymyzyň el işleri, haly we haly önümleri, gozalykda ulanylýan zähmet gurallarynyň köpdürlüligi, deri gön önümleriniň, saz gurallarynyň taýarlanşy azap beýany tapdy. Körpenesiň erkana hem sadiyan oynayan pursatları, başlananlaryň ýerine ýetirmeginde ýanglanan şirin owazly aýdymlary, bayramçylyk sport ýarşlary aýratyn ruh berentlige besenip, bugünkü dawralaryň täsirliligini hasam artdyrdy. Milli bahar bayramı nasibetli bayramçylyk säretine gatnaşyjylar eşretli zamanamyzda çuňur millilige ýogralan şanly seneleriň ýokary derejede bellenip geçilmegine uly mümkinçilikleri, giň şertleri döredön türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadamyza, hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahryman serdarymyza alkyş hem hoşallyk sözlerini aýtdylar. Welaýatyň saýy etrawyna guralan çärelerin bayramçylyk saatlygynyň üstüni ýetirdi. Belentden ýanglanan şirin owazly aýdymlar, bagşsadanyň hem de folklor toparlarynyň çykyşlary täsirliligi we ýatdygalyjylygy bilen tapawutlandy. Welaýatyň birleşen folklor toparlarynyň taýarlan bayramçylyk çykyşlaryna ýadyň gelmegi bilen berza edilýän daýhançylyk diýip desturlary ýurdumyzda milli bahar bayram hökmünde ullan toýlanýan halkara Nowruz gününiň wasp ýetirildi.